Sunugot adamlarynyň özüne zihin bolan adamlaryň adaty adamlardan uly tapawdy näme-de ýaşy. Adaty adamdan sen näme-de tapawdlan, ýagny sen sunugot adamsyda. Tapawut näme-de? Tapawut näme-de aýdaýyn. Men öz pikirim hem özüm garaýşym. Allah Taala sunugot adamlary ýerden bir garş ýokarda ýöredýär. Men şonu ýaly seredýän. Da. Tapawudymyz şol. Ýöneköý adamlar ýerden ýöreýändir. Ýöne sunugoda diýişli adamlar Hudaý tarapyn berilen zihinli adamlar bir garş ýokardan uçup ýöreýändir. I just died in your arms tonight. It must have been something you said. I just died in your arms tonight. I just died in your arms tonight. It must have been some kind of kiss. I should have walked away. I should have walked. Dörtten işleýe şu wagt. Gorkýanam çykmana, ala takyrdy boldy, ýüregim ýarlyp turdum. Näme kadip çykyp seretsem, ne gözel täze etdiren nawesimiň üstüne maral durdy we uçup bar. I just died in your arms tonight. It must have been something you said. Allah Taala sunugot adamlary ýerden bir garş ýokarda ýöredýär. Şuňa daňyny öýdäk tuzurýa tur ýüregim ýaryp bana geç gitýär. Kim etýär diýdim, maral durdy, uçup geç gitmeli. Menem şonu wellap berýän daň bilen garaşyp durun. Men taýaçan ok. Maral owa ýollary. Maral Superman, uçan süýseli mama. Çelavek kawuk maral. Goňşular uçan elinde diýär ekeni. Allah Taala sunugot adamlary ýerden bir garş ýokarda ýöredýär. Men şonu ýaly seredýän. Da. Özüne zihin bolan adamlaryň adaty adamlardan uly tapawdy näme-de ýaşy. Adaty adamdan sen näme-de tapawdlan, ýagny sen sunugot adamsyda. Tapawut näme-de? Tapawut näme-de aýdaýyn. Men öz pikirim hem özüm garaýşym. Allah Taala sunugot adamlary ýerden bir garş ýokarda ýöredýär. Men şonu ýaly seredýän. Da. Tapawudymyz şol. Ýöneköý adamlar ýerden ýöreýändir. Sunugoda diýişli adamlar Hudaý tarapyn berilen zihinli adamlar bir garş ýokardan uçup ýöreýändir. Onam aram ýanyňda ýerde ýetip ýören adam bolmaly. Men ýanymda ýollaşym boldy. Bayram durdy. Arasyna çekýärdi. Ýere gon sen adam diýdi. Ha. Şunuryp bildimmi? Men maraldyr diýwany bir işleşip ýören adam ýok menne. Şol denan gaty söze baý däl. Ýöne adam kärçiligi, sunugoty gaty baý denan. Allah Taala sunugot adamlary ýerden bir garş ýokarda ýöredýär. Men şonu ýaly seredýän. I just died in your arms tonight. It must have been something you said. Taala sunugot adamlary ýerden bir garş ýokarda ýöredýär. Men şonu ýaly seredýän. Da. Tapawudymyz şol. Ýöneköý adamlar ýerden ýöreýändir. Sunugoda diýişli adamlar Hudaý tarapyn berilen zihinli adamlar bir garş ýokardan uçup ýöreýändir. I just died in your arms tonight. It must have been some kind of kiss. I should have walked away. Murat, onnen çunayan adam ya. Durahorman pithan wadis kara utsik kidayak namet. I just died in your arms tonight. Adaty adamdan sen näme-de tapawdlan, ýagny sen sunugot adamsyda. Şu adaty adamdan tapawut bara. Tapawut näme-de? Tapawut näme-de aýdaýyn. Men öz pikirim hem özüm garaýşym. Salam hormatly dinleýijiler. Garaýş programmasyna saat 90 geçer öz aýbyny öz açar diýip gepleşigmi dinlemäge çagyrýan. Men
Türkmenistan'ın ekli yaşlarını, Türkmenlerimizi çağırıyan gelin. Şu yaramcılık meselesini, şu övmek meselesini yatırayım. Bu devleti çürettiriyor. Biram men bağışçılara, aydımçılara yüzlenecek bolyan. Gayrat edin siz devletten, devletin siyasetinden elinizi çekin. Sizin bu övme haramlığınız devleti ulu çukuru itiye. Gerek değil. Siz Sovet devrinde Orsları övdünüz, Sovet devrinde Bolşevikleri övdünüz, öz ata-babalarınızı qaraladınız. Son bu devr yıkılya bolin Sapar Murat Türkmenbaşa yaranacak bolup Sovet devrini bokladınız. Sizler mi näme o Kızıl Baydağı oğşanlar, manglaylarına devirenler? İnni bolin siz bärde oyun edip otyrsınız. Allah Taala sungoda adamları yerden bir garş yokurda yürüdü. Savvalo aydanına bilme, hiç kim bilme. Bilmen, lälem bilmen. Süwür yarım näme ağlayan. Gencin ışığına düşüp kanunçuluk odayan parakorlar hem tapılıyor. Devletin ve halkın emler. Hormatly prezidentimiz, arkadaşlar Gahraman Serdamyň belleşi ýaly. Watan diňe halk bilen watan. Döwlet diňe hem halk bilen döwlet. Näşe orada guzur gayratyny, gaýyrman şunun ýaly uly işler bitirýän. Allah Taala sungoda adamları yerden bir garş yokurda yürüdü. Самое большое заблуждение — это когда ты считаешь всех вокруг гондонами, и только ты один воздушный шарик. Для того, чтобы встать с колен, сначала надо выбраться из задницы. Allah Taala sungoda adamları yerden bir garş yokurda yürüdü. Sonra Gahraman arkadağımız hemmeler bilen mehirli koşuşup bir yerden dik uçurdu, Marı şekerine taraf gurudi. Yer bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahraman arkadağymyz häzirki döwrüň nuskuluk şäheri derejesine eýe bolan Arkadağ şäherine geldi. Bir ýerden planadyň düýbi tutulýar, agşam planat açylýar, onuň abiýetde planadyň dawarasy, sadakasy, şeýdip bir çäreleri janyna berekeller. Janyna berekeller. Men prosto öýdüm, uje ýaş oglan bolsamam, nähil şol atdan kynlygyny düşünýär däro. Ömürler uzak bolsun, tuwalama, gözlemesin. Hydyr bolan adamlar, ütkaşy adamlar. Hacı! Hacı! Efendim? Yavrum sabaha kadar ne işin var ağacın tepesinde? Vay, Pontuk geliyor, ötten yürüyor. Bizim görün la. Beni doğrudan bize geliyor iyice. Bak yine tıptırdı, ötten maral sani. Şatı hocalık tedik, hemen Ahmet vakadan oyduğa, of, geliyor
Allah Taala sunğada adamları yerden bir garş ýokarda ýöredi.